açtılar. Kremidemde Mehruan prezidentimiz Anırdan yankı sport. Havu tigirçetili geliyor. Tiret. Ne o? Geldi. Bize önüne çıkış ettik, aydım. Her birimizden göğünü taptı. Elini kaldırıp, minnettarlığını bildirip, bir coşturup koyuverdi. Ne durs. Onun yerden soğuk geldi. Sonra daha şükür loğurdap gün çıktı. Elem cahan, bir göğünün açılıyor. Onu da otluk meydanlar, kaptarlar şey deyip dur seyret, arası hova, dağ hovası. Ondan yankı seyret deyip tinep durdu. Ödüm algatta gidiver. Ondan bizim doğru maysam şu an benim bir hiyetlet şöyle bir lazım geldi. Yıllarına düşüp tane olayım. Yani bir konsert programımız ile olansam biz şu insanlara öd şu armasını yetirmek aydım sağlayan. Ondan anarka düşleyen yerine barmalı o yerde hem de tayinlik görmeli. Onu gözgedicilik bilen seyredip qarlığı yıllarından. Ondan gittiler ılap. Ondan 8,5 kilometr. Ondan şu gelip durduk. Ay yine ağırdan tuğulemi, yine şu ılgap gelişi. Aksamca taşından begeniyen ilki bilene ol nüsko şu yaşlara. Hemmek ikinci denem şu beden sağlığını, beden terbiyesini katı üns veren insanı bilen de hem şu özünü seyredip yankı öp. Hemme taraplayın qowanyang da ina şu bolmalılar. Esasladım Mehruan prezidentimizin şoňal janyň sagdygyny şeýle bir öz gorşly bir gujur gaýratyň barlygyny qowanyňdy. Şu durun wagtyň şeýlerek durun duýman galýanda sebäp seyredýäňdi begenýän ol ýa mysal atyň üstüne minsedi şol ya bir oturuşy at diýlen janawarym ol her adam münägden oturup bilen atdy. Ne oturulşy wamy. Atamadım Adam. Hem şoňa seyredýäňde saglyk ýoluny bir ýyl özüm şeýdip dikkerip duranmady. Onuň ýene ýaltanman gelip her kimiň ýanyna durup şu aýdy maýdanlaryna dinläp onu bir höweslendirip bir alkyş aýdyp elini galdyryp gidýär bolyn. Başga dünýä dörejik. Hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynyň aýlan. Berden bardy. Teredi otur. Ben teleýärde gördüm. O bir hili garaşylmazykda ol näil beýle bol. Duýdurman. Geldi. Salam çağırlar. Geçip oturdum oýlydym ýerine. Tersine seyret. Ondan ýygynan Badara giden. Avatan şekerli Badara. Avatan şekerli Badarna. Ay Badarda da daýdalanmazdy. Ana bir sözüne satýar. Gassamy da ol göwenler gassamy et satýar. Çek bundan. Ondan çek. Ondan çek. Alıştırdı. Öz şu Türkmen manatyny söylep berdi. Mon çoğullar ol men bilýän şol ýa-şol gidenden soň ýa gadymlar anama şey yetiştirýänlikler. Ana ýerden Göktepe'däki fabrika baranna. Esasan şu ýerde ýaşlarymyz bilen söhbet etdi. Söhbetleş boldy da şu nähili hemme Kılıklanı. İnmaksi şu uluğumuz bami. Nehil var yani. Aylık günlüğümüz nehili. Misal imitlenir şu nehili. Her enata yerden bağlası işe gitsin, okuğa gitsin, tapağı diyor. Vaktinde gelen misli. Ana şoňam aladasın edi. Soňky yıllarda Mehruan prezidentimiz yurt başına geçeli verdi. İslenip taşar yurda gidilse Sunod işgärlerini alyp gidýär. Onun bir giden bir ullakan manisi var da ol gelecekde hasam täsirini bildirir. Sebäbi gidip bir aýry döwletiň medeniýetini öwrenmek. O ýerdene misal Türkiýede de bolduk, Awstriýa, Germaniýada da bolduk, başga ýurtlarda Özbekistanda saparda bolduk. Hemmesinde boldukda şu soňky saparym Orfiýadyň Demirgazyk paýtagty Sankt-Peterburgda. Şol gysga wagtdan bolsa, şol Mehruan prezidentimiz ähli senetkär sunod işgärler o konsertde hemme aýdymam aýdyp bermese köpüsi şoň görsünmedi. Alyp gitdi. Bir samolyot bolup gitdik. Bardykda ertesi hökmany suratda şol bir az wagtdan bolsa Ermitagy görkezdim diýipdi. Ermitagy görmek
Sankt Peterburg, Leningrad var, Ermitaj, her kim arzugu da. Ana gellik doğrudan muhatap etmişikler. Türkmen halkının bir ütüşük bir tarapı var da, Murat. Biz İslam'ın halkın dilini gurlayan bile. Aydımamaydı bile sağdan çalıyor. Dilimizden ayrıtıyla da. Dilimizden ayrıtıyla. Öden şolardan üyt götmen. Ana biz paranı yurdumuzda da olan dilini aydımaydı otuyoruz. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsan, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsan, Türk olsan dillerde diyar diyar dolansan, Türk olsan dillerde diyar diyar dolansan, başımda bu sevdaya kar dağlara mı yağsan, başımda bu sevdaya kar dağlara mı yağsan, o bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem, o bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem. Oy ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem, oy ben neden nasıl edem, başım alıp kara gidem, bu bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem, bu bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem. Sport bilen meşgul oynayalım. Her sport vardı aydığım geçtiğinde de şu vardı etmedim. Men yaşlığımda keyin sport bilen meşgulum. Onda da türlü görünüşler bilen. Misal şu. Misal üçün yankı tigirde. Oğlum var. Yine men iqtisadiyetçi de. Onun menden ne sportsmen ne bir yankı iqtisadçı onun aralıkta men şu bilen oňar ýanjy kärim bilen gidiverdim. Onun yine häzirki döwürde bir gowzady öýde özüňçe maşk etmek üçin her hili enzamlar bar da şolar bilen. Şoň üçin sport Meşgul oynayalım. dagny bolmaz. Her aylık geçtiğinde doğru imitlenmeli. Oğa. Ay şu yine yatargarını Gören gören zadyny iyip ay bu leyleken bu beyleken iyip yankı yağlı yüzlü iyip görsen bir aşık köp iyi içmeklik, aşık köp gurlemeklik, aşık köp gülmeklik. Misal, emme zadyň çen çakı bolmaz. Onunla yatagarına imeller. Emeller, on soňam hökmani suratda şol men soğuk nahar ýen. Näme? Soğuk nahar. Soğuk nahar. Owa, soğuk nahar hökman bolaýmyl. Ina misal, adam günne bir almany ýemeli. Öwrenler köp ýemeli. Men gowurýan nahar. Men şorwany gowurýan. Ýene de bir häsiýetim bar, men hiç wagt şu nahar dallan adam däl. Maşgalamym şunu sen näme ýesin gelýär şunu aýda ýa plan diýse, ay gönül. Aber ýesin gelýär zat badyr diýer. Ýürüm, näme diýsin? Onuň sen şey diýsen de men näme bişirjegimi bilemek diýer. Kime şu fehra meydanlara etme gowurýan. Dağ. Dağ. Özüm aslym dağlı adamdan. Ondan Edrem şu şekilli aydımlarda şu Gelliwäşif halipamyzyň Akmurat şahar halipaň sadyna dağlara bar diýipden bir aydymlar bar da. Aydym bar. O dağlar barada Gelliwäşi halipamyz kän aydymlar ýazdy da. Men şol Çınarym diýen kitapçasyny öz eli bilen ýazyp çykyp berenem bar da. Şonu meger gudrat görem diýsem dağlara bar dağlara. Hayran galyp duram diýsem dağlara bar dağlara diýer. Insan şu ýürüp baranna bir hili ilki bilen dağa seyredende ine teleýaýlymlarda şol dağlar diýipdenim Kerima Qur'an epesiniň oşukyna ýazylan dağlara aýdym. Oň şekilli görünüşi gelip duran dogrudan bir gidip şu dağlarda
surata düşürüpdik de. Qarğalam yıkman barsam Qarğalam yıkman barsam Ocuğunu geren dağlı Soğuk dağı çelner hasarı Müm hasreti görün dağlı Tepesine ak don giyip arkasına gök don giyip Salam deyip, salam deyip cevabımı verin dağlı Her kemerin her bir yali Her kemerin her bir yali Mem asarım ömür yali Baltım gulim şağrı yali Kökül yere kuruldalı Katbar katbar daşımız var Kal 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 daşımız var Bilmelice yaşımız var Dünya dönüp durul dağlar Daşımızdan aylanayım Daşımızdan aylanayım Daşımızdan aylanayım Başımızdan aylanayım Parağını görün dağlar Başımızdan aylanayım Başımızdan aylanayım Parağını görün dağlar Sağ olasın millet. Ne köpüren toylarda var yani. Hawa. Ha, no, aydım aydı yani. Halkın önüne, Amerikan önüne. No, sonra oturan adamlar belli bir aydım qoğura yere soňarak bolýar. Hawa. 10 ziyedek, 20 ziyedek aydım bolýar. Yani yapmadan. Bolýar. Bolludy. Ine aydım diýe. Men oňuny görüp bilmedim ýani goşmaýap bir gowda da aýtdyrdy. Şo Zülpüň diýen aýdym var adam. Ma aýdyp berdiler ýani men özüm görüp bilmedim şol Zülpüň